Ine şeýtanyň öz bernamasy şi. Iblisiň bernamasy şi. Eý jowan mu'min musulman erkek we aýal dogan. Bir jowan oglan ýa bir jowan gyz oglanyň pikirine bir zat oklaýa gapdalynda durup şeýtan. O hem waswasa edýär. Ýa meselen, är-heleýi bar, müteehhil, adamsy bar, zenanasy bar, bulaň bulaň pikirini bir zatlar oklaýar. Jowan bolsa, näme sen jowan näme? Näme sen gülmeli dämi? Näme sen hoşluk etmeli dämi? Om ol soňra biabraýlygyny ýadyna salmaýar. Kyýamada hiç ýadyna salmaýar. Dünýeden geçjegini asyl ýadyna salmaýar. Şu dünýede-de biabraý boljagyny ýadyna salmaýar. Oň fakat birje zat ýadyna salýar, näme gülmeli dämi? Näme biz hoş geçirmeli dämi? Ýa är-heleý bolsa, bu seň zenanaň özi şeýle. Zenanaň şi hilli, hop, günäsi şoň boýnuna, sen haram iş etmeli. Ýa zenanak waswese edýä, seň adamyň şu tüýsli kemçilikleri bar, adamyň saňa ýetişenak, adamyň seni innemýä, bolmaz akym, meger sen zindigi etmelilämi, halk gülüp gezipbä, meger men gülmelilämi, näme etmelilämi diýýä, oňam o-da şoňa hawwasyny berýä. Kurana, Allaň kelamyna şol şeýtanyň waswasasyny derňänak, tetbik edenak. Aýa şi şeýtan maňa waswas edýä, ýa şi pikirli meň kelläme düşýä? Ahunyň kefine, mollaň kefine diýmäýliň. Hudaýyň kelamyna kök gelýämi, kök gelmeýämi? Derňemeli şoňa. Oha, ýaňky jowan oglan bir wagtça günäge mübtela bolýa. Şol haram işi etýä. Indi iki ýoly galdy. Eý, jowan dost! Iki ýoly galdy. Tamam musulman adamlara Hudaý Taala bir keramat beripdir. Hudaý nemet etip bir zat beripdir. O-da näme? Adam deslap günä edende, öwwelin şu günä edende dünýe şoňa garaňkyraýar. Öz-özi ýygnanýar. Öz-özi hiç zatdan lezzet almaýar. Hemme zat manasyz bolýar, öwwelin bar bir günäni edende. Ýagny adam şojurek ýagdaýa baranda, toba Hudaýa diýip öwrülse, utdy şol adam. Hudaý Taala muny tamam musulmanlara beripdir nemet edip, keramat etip beripdir şuny. Her kim Allaha we Rasulullaha imany bar bolsa, şo ýagdaýa-da düşýär-de. Öwwelin bar bir adam haram iş etse, hut-bu-hut aglamana durýar. Hut-bu-hut öz-özi ýygnanýar, dünýe garaňkyraýar. Oňam şonda, Eý, musulman! Öwrül diýdigi şu Hudaý taraplyýyn. Hiç ahun-molla gapdalyndan gürrüň gerek däl omuga. Şonda öwrülasa, utdy. Näme üçin? Ol günäni basym ýadyndan çykaryp bilýär. Hudaý-da oňa ýar bolýar, tobasy kabul hilinden. Emme şu garaňkyraýanda, emme dünýe şoňa garaňky bolanda, emme hiç zatdan lezzet almanda, muny bilmän şyk bolsa, ýene şu günäge barsa, ýene şu günäge barsa, ýene şu harama barsa, ýene şu harama barsa näme bolýar? Öwrenişýär indi ol garaňkylyga. Indi oňa ýugrulýar. Indi bişýär şol garaňkylyk bilen. Şol bilezzetlik bilen. Indi ýuwaş-ýuwaş ýüregi garaldy. Ol edýän günäsi bar-a, oňa ähemiýet-de bermeýär. Muham zat däki diýýär. Öz içinden şeý diýýär-ha. Aý näme hemme kişi günä edip-de, men bir ulkan zat edemaki diýýär. Özi ulkan günäge mubtala. Allah Tagalaň, Eý bendäm barmy diýen işini edip otyr. Näme indi şoňa ýugrulypdyr, aslynda gözüne kiçijik bolup görünýär. Indi üç ýol galdy. Ýa şu dünýede biabraý bolýar. Biabraý boldy dämi? Indi şeýtan mundan hoşlaşýar. Indi hoş saýar. Eýni ýaňky gürrüň ýa. Indi men näme işim bar seň bilen diýýär. Dünýe ahyr biabraý edip oklaýar. Bir. Ýa-da ol adam ölende, ruhy çykanda. Jany çykanda, perişdeler ruhuny alyp gidende indi şeýtan ondan hoşlaşýar. Şundan aňyrda zillet bolarmy? Şundan aňyrda horluk bolarmy? Şeýtany şeýtana meňzeş adamlar güldürip oturmaly. Eý, mu'min musulman, Hudaý aýdýar, näme aýdýar? Febi aýyi hadisin ba'dehu yu'minun. Bir adam Kur'ana ynanmasa, Kur'andan aňyrdak nämä ynanjakkam şol adam diýip aýdýar Hudaý Taala. Bir adam Allaň kefine ynanmasa, mundan aňyrda nämä ynanmaly şul adam? Kimiň kefine ynanmaly? Nämäň kefine ynanmaly? Fe bi eýyi hadisin ba'dehu yu'minun. Bir adam Kur'ana ynanmasa, mundan aňyrda nämäge ynanmaly? Ýaňky gürrüňde Kur'any Kerimiň gürrüňidir. Haçan biabraý boldy dämi? Alem jahan ýaýrapdyr, tamam hanybadalaň abraýyny gaçyrypdyr, indi şeýtan gitýär. Ýa ölenden soňram gitýär oň ýanyndan. Oňam näme bolýar? O ozal gülýärdi, hemmesi puç bolupdyr. Bigat pul harç etdi, ýalandanmyşdyk. Bigat aglaýardy şondan çürim, ýalandanmyşdyk. Bigat ömrüni geçiripdir şoň yzynda, ýalandan puçmyşdyk. Ýagny fakat hyýalyň üstüne zindigi ýetip geçiripdir-de. Fakat ýöne şeýtanyň waswasasyna berýän pikirlerine hawa, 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 hawa diýip, öz zat bilmeýän, Alham kulhuwallaň manasyny bilmeýän heleýi adama-da geňeşip, bir-birine hawa berişip şeýtip-de dünýeden geçip gitmeli. Ahyrkyja Kurany Kerimde aýdýar. Şony aýdaýyn, goý bu gürrüň ders bolsun, oňam ýene yzyny alyp gideýli gürrüňiň. Hulasa Allah Taala Kurany Kerimde aýdýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. In kullu men fis-semawati wal-ardi illa atir-rahmani abda. Laqad ahsahum we addahum adda. We kulluhum atihi ýewmel kyýameti farda. Hudaýyň kelamy, Sure-i Merýem ahyrky aýalary. In kullu men fis-semawati wal-ardy illa atir-rahmani abda. Allah Taala aýdýar, Ýerdäki we tamam gögüňdäki zatlar, aý, gün, hemme zat Hudaýyň huzuryna bende bolup gelmeli bolar. Yzy, Lekad ahsahum we addahum adda. Hudaý aýdýar, Tamam mahlukatyň sanyny men bilýän diýipdir. Ýaradyp goýup, habarsyzmyka diýamaň diýipdir. Lekad ahsahum we addahum adda. Tamam mahlukaty kiçijik adamjykdyrsyň, öz kelläň menen hiç zat bilinmeýärmika da diýama diýipdir. We addahum adda, edet be edet bilýän diýipdir Hudaý Taala. Yzy we kulluhum ýewmel atihi ýewmel kyýameti farda. Emme kyýamatda tamam mahlukatlam ýeke-ýeke gelip mes'uliýetinden jogap bermeli maňa diýipdir. Şeýle bolansoň oňa näme diýilýär? Allah diýilýär. O jüre güýji bolmasa oňa Allah diýilmeýär. Şo jüre güýç bolansoň oňa Allah diýilýär. Allah Zülcelal diýilýär. Hemmämiz oglan uşak, ene-ata, älem-jahan we kulluhum tamam mahlukat ätihi Hudaýa geljek ýewmel kyýame kyýamat gün ferde, ferd. Ýeke, ýeke, ýeke jogap bu bolmaly. Şonda ynsan görjek, ah, biderek bazaryň şuluklygyna allanypdyr. Biderek danyşgaň şuluklygyna allanypdyr. Biderek pasažyň şuluklygyna allanypdyr. Biderek bazaryň şuluk ýerlerine allanypdyr. Ýadyma salmandyryn, Alla aýdypdyr maňa bir gün ýeke geljekdigiňi. Bir gün ýeke hesaplaşjagyňy. Ol şuluklyga aldanakana, ol ýeke sataşjagymyzy ýadymyzdan çykaramaýlyň. Özüme-de gerek nesihat we siz doganlama-da nesihat diýip aýdýar. Hemmesini Allaň kelamyndan aýdyp otyr. Ol şuluklygyň içinde mahyr-muhyra salakana, şeýtana aldanakana güldürip goýamaýlyň.